Mektep yıllarımdı. Ähli sapakdan, orta grupdan yokurraktı bilişim. Yöne şol sapaklaň içinden birin şinni erir görüp yörüşüm. Son 17 ýaşda sataşdym süýge. Men gyýyllaryň juda känin söýledim. Ýöne uzak ýola ýollaşlyk üçin şol gyýyllaryň diňe birin saýladym. Ondan durmuş meni yola çıkardı. Gözüm gitti hünerlerin bağrına. Okudum, öğrendim, telim aylandım. Ahir göğün verdim diňe birine. Şatlansam, dostlarımın ýanyna eňip, şatlygymy paýlaşýan ählisi bilen ýöne köňlü gussa dolan çağlary sırmy ynanýan diňe birine. Öz ýodamy, öz ýolumy agtaryp, badalyp gaýtdym günüň irinden. Bugün men öňümde juda kän ýol bar. Men gidip barýaryn diňe birinden. Goşgy Hojaberdi Çaryýewiň Bosaga atly kitabyndan alyndy. Goşgyny edizgelli Hellen fokudy. Köp sag bolun.